Esselamu aleyküm mehriban adamlar. Hormatly prezidentimizin il yurt bähwetli işlerini rowasyk ardy edip, halifalar ýoly bilen atly söhbet konsertimizi başlaýar. Biz şuň studiýamyza Türkmenistanyň halk artisti halifamiz Akbarat Şarif çağırdy. Halifamiz studiýamyza hoş gördük. Halifa şu aýdymsaz ýoluny bir görün halifalaryňyz dogrusyny, bir usfatlar dogrusyny gurrumyz başlap berdi. Men ilki 61-nji ýyl okuw elemde maňa ilkinji halifalyk eden Allah verdi. Biz okutdy şol. Onuň hem bir halifalar bilen tanış bolmak üçin sebäp bolan bizim halifamyz Atawliýew. Sebebi şu Atawliýew bilen men 60-njy ýyllar 3-nji ýyl talip bolup okap ýörgäm. Umman duşmak maňa meýser etdi. Näşeýdi bu onuň mende dutarmam ýok. O wagtlaryň dogry etjek ol. Prima dutar diýär da orkestrda sanýan. Şo dutar bilen gelip beren adam. Men onu diýdi, sen nidi, şu ansambl akademiydi. Ýöne şol bir kuşlanak sağlar diýdi, öňümden geçdiydi. Menem senem gelli, Göktuba mukam, biçare, söýli halan. Ana şuňalak sağlar nebetdim, onu öýle diýdi, boljak diýdi. Onu şeýdi, şoň bilen biz radio komsede geldik. Şonna halife Yaman Nuraliyev operator bolup işleýän eken. Ses ýazýan. Ene şeydi, şu çağıran azamına vatken adamlarım däl hemmet var halifalan. Ne şeydi onu şöyle han onu diýdi bir şuňalak bir şägert getirdim. Onun diýdi çağıraga diýdi ana onu saldın neydi? Elin varla. O şeydi onun şolun arasında sal verdim. Şeydi ýazgy ursat berdi çağıraga. Ne şeydi sonra geldi pirlip redaktor vardı radyoda. Onu 60-njy ýyl men 4 sanak sazym ýazdylar onu. Ýağmur diýdi halipa aý söýli halan nidi kän çalnýa başda çalýan kän ýa-da. Wagt men başga zat bilemekda. Aý menem gyýnan tamam galar şonu aýrypdyrlar. Onu biçare senem geldi. Göktuba mukamy 60-njy ýyl İlkinji ýyl. Geldi pirli Günürtan konsertde goýberdi şonu. Redaktory. Näme şeydi onu? Umman diýjek bolan adam şol ilki bir adamyny taçyrtyryan adam barda. O da şol Atawliýewne bizim halifamyz dogrudyna maňa sebäp boldy. Niýende bir aýtjak bolýanlar biz onuň okuw guturamyzdan soň şol orkestry berdiler, Omat Filarmoniýada orkestr bardy. Gurban Kuliýew bilen Anegil Jülwäf ýolbaşlyk edýärdi. Ay şoňa bardy onuň, bardyk bolýan 66-njy ýyl fevral aýda öýden men. Şol bir 4-5 sanak ansambla yer alınjak diýip, ama hemme halipalaram bar. Ýagdy Mähmetlen bar, Sultan Naçyga da bar, Anan ýady gözem bar, Babanda da bar. Ne kän hemmedi. Ine nihibe çekkenerde men şoňa gatnaşdym. Şonunň men geçdim, Ýagmur Nurgelli, Aý Mehmet Aşyr, Sapar Uly Saňuly, onuň oral ya. Ine bäşimiz 66-njy ýylyň fevral aýy bile işe başladyk. Ansamblla. Ine şeydi onuň näme ol ansambly var, ondan soň näme onuň aňarda mektep ýokda. Ulus fatlyň mektep. Hemme var. Halifa şo döwürde bir çalan sağlaňy bardyr ilkinji. Şolaň birinem salyp bersen. Olya menim ýağım ağladym da şägert şol başdaky ýalaryn sağlammy. Şo bir şären sal bereyim. Bolo.
Halipa Sawal ustatlar bilen ilkinji duşoňuzdan soň bir ýol saýlamak diýlenen bir zat barda, bir sazda, aýdymda bir ustatlaryň biriniň çalyşynymy ýa biriniň aýdyşynymy şoňa oruq ýol tutunýarda. Haýsy ustadyň şo döwürlerde şoň sazlaryny dinlejek bolup ýa bir öwrenjek bolup ýapşan halipalaňma. Doğrudan Rahman Zeyat Qoğutor oldu abi. Bizim näme bir saat sunutumuzda ati büyük şaharlar vardı. Onu da dutarda. Sebebi ne var Pırlağı, Mıllağı, Zeppar Hanvet, Sartı Esmemmet, onun durdum razı yani Mari yolun naqi ulhali planmada naqi yadi lukhuat. Umma diyecek bolan adam yönü sen doğraydı yanda. Ne ile bolanını bağışı boldan tadına boldan bir uğru taylamalılar. Sebebi şol uğurdaki labı seni himme coşkunum hüvetem dörtmeli. Son şunu men şu yaşlığımdan şu çarağa var. Halipam. Bir yıl bir doğru etmeliler. Men himmetinem qoğur yani. Yöne bir yıl bir çarağın çalışı şu 5 vilayetın 5'ine de alayk geldi orada. Yani men kan yıllar bollum da bir neme aralarında, halkın aralarında. Bir yıl çarağa çalıya olun düşnüklü, hem de düşnüklüye yaşanı dinleyicileri. Ben onu ya beygiltip bedelip yedim değil. Umman son beyikliğin bahatı. Son üçünüm bir hili doğrusu men misal getirilecek de. Men halipam neyme şol yaş kada şol intak emedik et birin vaatlarım şu saltıklar salınanla. Doğru değil mi? Ya söyle alanım salınan. Ya bir içeride salınan. Ya onurlaş mukamı. Onun neyme diye de İlmlat Puğduğun bir sözü vardı. Men halipam deyip bir aydım vardır. Balda ya da bal getiren halipam diye de. Konur başa yel getiren halipam diye. O diyecek bunu anladım. Şonu saltıklar var ya her sağlarından adına bir saat kalıyordu. Yine şu çarağın saltıkları değil ya da şu. Çarağa şonu eline almaya da halipala salıp veren şonu. Ana şon alık diyecek bunu anladım. Benim onun şol halipam çarağın yolunu taylamalı oldu. Halipa inne hayta salıp versin. Onun men halipadan öğrenin sağını sal vereyim. Halipa ilki söğü mukam döröttür. So söğü mukam salmağa mağam yeter etti. İlkinci ol. Sartı Esmemed'in dörödün sağdı. İyi dörön sağ sonra. Son sal vereyim. Boru halipa.
Halipa Sawol ine bir halipa şägirtlik ýoly bir arkadamyzyň bir aýdýan ýoly şu halipa şägirtlik ýolunda dowam edin diýe. Ne biz siz ýany ustatlardan tälim alyp biz. Nu şägirtliň marada bir halipalardan getiren ýollaryny öwrüne zat. Ine özüňiz bir ulu halipalaryň derejesine ýetdiňiz. Ýurdumyzda tanalýan ustatlaryň biri bolup duňuz. Ine bir şägirtliň bir ýetişdiren şägirtliň bir pata beren şägirtliň many. Şo dogrusyny gurrumy dowam etsin. Doğrudan şägirt bu soruň gatyrlyk soru. Sebäbi diýsen men şu hormatly prezidentimiň şu halipalar barada, umman halipa şägirtlik barada biz üçin bir giň ýol açdy da. Sebäbi şoň bir diýen sözi bar da. Türkmeniň diýe dutarynyň sesi ýa-da çeşmeň suwunyň arasalygy ýalak diýe. Şonu ýa halipalar diýe aňardan arasalygyny getiripdir diýe. Şoň üçin hem diýe şu halipa şägirtlik ýolunda dowam etmeli arkadan. Yine de bir zat diýe. Şol halipalar hem diýe her kim diýe şol arasy gelen sunat diýe şägirde geçirip diýe öz gaplemerinden deňinden geçirmeli. Dowamat şonna bolýar diýe. Yine de bir zat diýe. Şol halipa da diýe özüniň diýe patasyny diýe hakyky münazip şägirdine berýär diýe. Şoň ýaly biziň halipalarymyz şeýle gurrun berdi. Men sahaň bir şu ýerde halipa şägirtlik bardy. Aýdan sözüni aýtadym gelýär. Saha men 3 adamdan pata aldım diýerdi bana. Nazar baga, hally bagşy, Täsmemet Suhan ol diýerdi. Täsmemet Suhan ol, men bagşydan Täsmemet Suhan ol diýerdi. Oňa sebäbini aýdym. Sadandan bagşy öwrününni sadyny öwrünýärdi. Sen jymat ýanyma aýtsak bolan, ýanynyň sadyny başlansyny bilmeden, sebäbi ses şu perdelere girmeli. Perde dogry barmaly. Onu yine de bir zat diýdi saha. Men saham ýany Rahman özüm bilýändim. Köp ýyllar şu 66-njy ýyldan 77-nji ýyla diňe ýanyna sahanlarlyk etdim. Yine de bir zat diýerdi. Sadanlyk bilen bagş gomaň tapagut gatulur diýerdi. Oňa sebäbini düşünýär. Şu bagşyň ýanyna oturan sadanda diýe, şu bagşyň ganaty bolmaly. Şoň üçin hem göräňmi sugol bagş magtumlaga bir öýe geldi diýe magtumlaga bir tap. Onu oğlanlar magtumlaga da halipa 2 ýol aýdy bersin diýse, ýeköýe geldi diýdi. Şonu diýe sapar bolsa aýdardym onu indike de aýdy beräýin diýdi. Sebäbi diýe şu ganat ýok diýdi. Şu ganat diýe dengelmeli. Şu ganat dengelenne diýe şu bir-biri bilen aýdym-aýdlaryna sagaga gurrun edip oturan ýalak diýerdi. Diýe sagaň ýanyna ilk görýärmi? Mullaga salan, pürlaga salan, jepbaranyä salan. Çar Täsmemet salan, Ýagmyr Nurgel salan. Ondan soňky 10 ýyllygyna men özüm sadynalyk etdim. Halipa şägirtlik ýoluna ýanky zatlarym gerek de. Onun şol halipa da şol zatlary şägirdine geçirmeli. Indi men hem şol esasyna Türkmen Milli Konservatoriýasynyň ulamy bolmaly işläp berdim. Enşem ýyllar bar. Şo ýerde şu men gapyny hiçasan ýapamak. Şu oturýan gapyny. Sebäbi men halipalar gördüm de. Olar da näme diýen? Şu bilýän zatym bolanyny şu sapak geçip oturanam bolsam halipa diýip garaşyp soraýan diýen. Şoň bagşytyna da, sadynatyna da. Sebäbi görän zatyň barada geçirmeliler hem onu. Şoň üçin hem näçe edip şo ýerde şägirt ýetişdirip berdi. Şägirtlim kän, magazym her vilayatdan hem bardy. Ene özüm bilýän şumat ana Tuğulum Owaz Zele ýaýlymyň bütün aýdymzat näme bölüminiň müdiri Kisamanow Agamrat. Durdumrat Gazaq Türkmenistanyň atyň artisti. Umman kän bular men aýdyp näme deň. Her vilayatlarda da bar. Halipalar bir zat diýdi. Şu owaza türkmeniň hemme zady siňen ýa-da. Halipalar şu gurrun bardy. Şoň begenjam, gynanjam, hemme zat şoň içinde.
Halipa Tawar gurrumuz dowam etdi. Doğrudanam şägert hälem başda da aýtdyň. Näil halipalar gördüň diýdim de. Sonra berdim. Men ýene de aýtsak men kän halipalar gördüm. Olardan Uraz Babek, Han Aqif, Ýazyl Kuwatyw. Onuň ýanky Durdumradow. Umman diýjek bolan adam şu halipalaryň bir sen sadyna bolsaň, sasalanda şolar görseň, şolaryň täsiri bolýar. Ondan men ýöne ýekese bir gysgasyk aýdym. Ýerde telewizionyada ýalga Ahmet Aşirov. Durduwagzy diýerler. Rakam. Durdumradow ýalga çağırdy. Şonu amannalar bilen bilegeldiler. Ýalga. Amannalar şägirtde. Ýany bilen gelipdir halipa. Şonu men gördüm şol adamy. Şonu Dilber, Zöhrejan, şoň hala saallary şumat telewizionyada gidýärler. Şonu onuň men diýdim halipam barda sar halipam. Onu amannalar diýdim halipan diýdim heýbir ýandan dinläp bolmam diýdim. Onuň şonu ýöňüne süpüren mardy. Allah ýar Hydyr diýip. Allah ýaragy diýdik. Sara aganam köp dinläp bilen adam şu maşyny bardy. Şolar sasalanna şu qutaryança durup onuň şonu ekidýän adam da. Onuň budan ýende Allah ýaragy bilen biz şol adam bilen akşamsy ýardan soň duguşmaly olduk. Şeýdip andan şöýde men onuň şoň diýjek bolan adamyny halipan ýanyny görmek ýöne saat nesmek başgaça bolýar-da. Şonu men halipa diýdim, bir zat sal bersene diýdim on. Doğrudan bir hilrak bir nemesi bir agyrak adam ekenine. Şägertler özüňiz salaýdan Allah amannalar han siz salyň diýdi. Halipa diýdim, bir zat sal bersene diýdim da on. Ondan soň Dilber diýip sal berdi. Ýa durda. Dilber sal beräý. Bolar halipa.
Biz sizin şahatlıklı günlerinizi, gymmatly pursatlaryňyzy hasa baýlaşdyrmak üçin hyzmat edýäs. Biz sizin internetden sargan zatlaryňyzy hem gysga wagtda ilip berýäs. Sizin bize ananan her bir zatyňyz gözümizin görejýän ähmiýetlidir. Dünýäniň 100den gowrak ýurduny we ýurdumyzyň ähli günjegini sizin poçtaňyza iň gysga wagtda gowşurmak üçin çaparlarymyz gije günni zähmet çekýär. Türkmen Poçta çaparçylyk hyzmaty tez we ynamdar. Halipa Sawol bir her ustadyň bir bagşy bolsun, sadana bolsun bir halkyň içinde bir aýdylýan söz barda, şoň bir aýdýan aýdamy ýa salýan saz diýip. Onu halkyň arasynda käň bolýar, bir özümizden dinläp ýok halipa dedi bir. Hem halifamyz hökmünde hem bir ustad halkyň içinde bir bagşy gowulamakda da bir tanalýan halifalarymyň biri. Şu salýan sazlaryň içinde hemme salýan sazlaryň gowuyor. Şu akbarat halifaň bir hoş halyny şon salaýda diýilen bir söz barda. Şu salaňyzda seziň bilemek, şu sady özüňiň bir basmyňyzda, hereketiňizde halka bolun, şu halkyň seziň salmagyny ýa-ki şol bir sady bolan mehri barda. Hoş halyny sady bilen jemläp bereden halifa. Sawol rahman. Men şonu sahaň ýanyna känýeler saldım da. Sadyna etdim. Şol ýokruzan aýdyşdy bardy. Şol ezadynda men edip saldım şonu. Şonda bir özüniň bir aýdy maýdanyna goşýan ýerler bar da. Şonu menden ulanymda şol ezady, şo sahaň aýdy maýdysy şol. Poşwaryny ýokruzan. Şonu sal bereyim.
halife beren gurrunluğunuz üçin, çalıp beren sağlığınız üçin sağ bol, dutarın sesini ýaňdan durmagyna arzu edýär. Sağ ol şähert. Şunun bilen halifeler ýoly bilen atly söhbet, konsertimizi geçer gutarýar. Hoş, sağ olun.